hemmesinden ijtinap etmeli. Bularyň hemmesinden saklanmaly. Ta ki Resulullah sallallahu aleýhi we sellemge kema hakkuhu ummat bolup, dünýä we ahyratda kamýaplyk kesp eder ýanar. We ammaýe musulmanlarga Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň jowanlyk zindegisi sabak berýär ki, Allah Tagalanyň ýady bilen bolmaly, Allah Tagalanyň ybadaty bilen bolmaly we Allah Tagalanyň napermanlyklaryndan, galat ýollardan, galat tarykalardan we galat işlerden saklanmaly, perhiz we ijtinap etmeli. Wagty ki Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 33 ýaşadylar. Indi Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge ahista-ahista Allah Taala tarapdan pygamberligiň ibtidai ajzalary berilmeklik şuru boldy. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge bu ketdeken mansap mansaby nubuwwat ki Dünýäniň mansaplarynyň içinde şundan ketdeken mansap ýok. Diniň mansaplarynyň içinde şundan ketdeken mansap ýok. We ahyratyň mansaplarynyň içinde şundan ketdeken mansap ýok. Oňa näme mansap diýer bu awazy belent aýdyň? Paýgomberlik. Nubuwwatlyk mansap. Paýgomberlik we nubuwwatlyk mansap Padyşalykdan görä hem belent mansap. Tamamy küreýi zeminge padyşa bolandan görä hem belent mansap. Perişde bolmaklykdan görä hem belent mansap. Sedretil Muntahada ýaşaýan perişde bolmaklykdan görä hem belent mansap. Allah Taalanyň arşyny göterýän perişdeler bar. Şol perişdeleriň mansabyndan görä hem belent mansap Subhanallah diýiň awazy belent. Bul mansaby Allah Taala öz pygamberine bermeklik üçin munuň mukaddematlaryny we munuň mubaşşiratlaryny şuru etdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge. Şu bizleriň sewer enemiz ki bular rowaýat etýärler. Buhary şerifde İmam Buhary rahmetullahi aleýh Bed'i wehi wahiniň nal şuru bolmaklygynyň tertiplerini Ibtidaýy mukaddymatlaryny beýan edenler Anna Aişe zewjen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem kalet Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemiň sewer aýallary Hazreti Aişe Siddiqa Awazy belent aýdyň radiyallahu taala anha aýdyň belent awaz bilen. Pygamberlerimiziň azwajy mutahharatlary, pygamberlerimiziň sahabalary, pygamberlerimiziň çaryýarlarynyň ady tutulan pillasynda bizler eşidip oturanlar we adyny tutýanlar aýtmaly radiyallahu taala anha diýmeli. Aýdyň awazy belent radiyallahu taala anha. Her kimiki şuny aýtmasa, ol adam melamat bolýar. Ol adam sahabalaryň eden hyzmatlaryny, enelerimiz azwajy mutahharatlaryň bizsiz bizlere edip giden hyzmatlaryny, ýagşylyklaryny paramuş eden adam bolýar. Hem çönaniki öz işlerimizde Haýsy bir adam kowumlardan, şynasalardan dünýadan giden bolsa, bir ýagşy adam bolsa, onuň adyny tutan pilläsinde ýady bahaýyr bolsun, jaýy jennet bolsun. Onuň hakyna bir ýagşy doga etýärsiňiz ahyram. Şonuň şekilli sahabalaryň ady tutulan pilläsinde, eşiden pilläkde olaryň hakyna hem duaýy haýyr etmeli. Wa Allah tebarek we taalaň ryzaýeti, ryzaýeti ki Allah taala elan edipdi, ana ony beýan etmeli razyýallahu taala anhu. Bu hemmeleriňiziň pikiriňizde bolsun. Öz mahbub pygamberimiziň ady tutulan pillasynda Durud şerif okymaklyk bir mertebe farz bolýar. Her kim okymasa, terki farz bolýar, günahkar bolýar. Şol jähetden her wagt Pygamberimiziň adyny tutsaňyz, ýa Pygamberimiziň adyny eşitseňiz, şol ura durud şerif okymaly. We uzyn durud okyp bilmeseňiz, muhtasar durud sallallahu aleýhi we sellem diýip aýtmaly bol pikiriňizde saklap goýuňlar. Aýtmasaňyz günahkar bolýarsyňyz. Pygamberimiziň ýagşylygyny taramuş eden adam bolýarsyňyz. Pygamberi ýatdan çykaran adam bolýarsyňyz. Her kim ki pygamberi ýatdan çykarsa, pygamberiň ýagşylygyny ýatdan çykarsa, pygamberiniň eden hyzmatlaryny ýatdan çykarsa, pygamberiň döken ganlaryny ýatdan çykarsa, pygamberiň akdyran gözýaşlaryny ýatdan çykarsa, pygamberiň döwülen dişlerini ýatdan çykarsa, Pygamberiň ummat üçin çeken teklif u zahmetlerini ýatdan çykaryp, onuň ady tutulan pillasynda bir musulman doganyň ady tutulança hem bilmän, ýa-da bahaýr, jaýy jennet bosun, kabry ýagtylyk bosun diýip bir musulman byraderine etýon duany pygamberine etmese, ol bendeden görä bir ketdeken nemek haram ýok. Ol ummatdan görä bir ýaramaz ummat ýok. Ol ummatdan görä bir bigaýrat ummat ýok ki, pygamberiniň ady tutulan pillasynda 23 ýyllap ummata edip giden hyzmatyny ýatdan çykarsa. Şol jähetden aziz kowumlar, biperwa bolmaly däl. Mesaillere dakyk mutawajjih bolmaly. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ady tutulan pillasynda näme diýmeli aýdyň bawazy bilen? Sallallahu aleýhi we sellem. Sallallahu aleýhi we sellem. Sahabalaryň, pygamberlerimiziň söwer aýallary, azwaýy, azwajy mutahharatlar. Bularyň ady tutulan pillasynda eger erkekleriniň ady tutulan pillan radiyallahu taala anhu diýmeli. We aýallaryň ady tutulan pillasynda radiyallahu taala anha diýmeli. Anha. Syrf ahyrynda farky bar. Mana enemiziň, söwer enemiz, bizlere hyzmat eden, bizlere 2,5 müň hadisi paýgamberlerimizden eşidip aýdyp beren subhanallah diýiň bawazy bilen. 2,5 müň hadis takryban 2,5 müň hadis köp hadisler bolýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar sahabalara, Diniňiziň ýarymyny men dünýadan gidenden soň eneňiz Bibi Aýşadan öwreniňler diýdi subhanallah diýiň bawazy bilen. Sahabalar bilmedik ýerini Pygamberimiz öýünde pille näme iş etýärdikä? Pygamberlerimiziň famili, güzerany, muaşirawi zindeliklerini bilmedik pillasynda olar ajiz we zaif bolup, enemiz Hazreti Aýşe-i Siddyka razyýallahu taala anhanyň işiginden gelýärdiler, işikde perde tutulandy, perdeden daşarda durup, bularynyň öz sabak alýardylar, subhanallah diýiň owazy bilen. Enemiz sabak berýärdiler. Aýallara hem sabak berýärdi we erkeklere hem sabak berýärdi. Hazreti Omar razyýallahu taala anhu çaryýarlaryň ikilenjisi. Bular aýtýar, bir müşgül mesele, kyn mesele piş bolan pillasynda pygamberlerimiziň sowar, söwer aýallary Hazreti Aýşeýe Siddykadan soralan pillasynda ol müşgül meseläni hal etýärdi diýýär, subhanallah diýiň bu owazy bilen. Şu rakam alymaty, Syddyka rastgöýti we şu rakam sahyby ylymty, sahyby takwaty, sahyby hyzmatty, sahyby ders-u tedrisdi, ustaz-u sahaba, sahabalaryň ustady, ustaz-u tabi'in, tabi'inleriň ustady we ummaty muslimanyň ustady, takryban 2,5 müň hadysy ummaty muslimaga piş eden Tamamy ummaty muslymanyň söwer enesi Hezreti Aýşe-i Syddyka bawazy belent aýdyň razyýallahu taala anha. Ana bular rowaýat etýärler. Ol hadys şerif ne? Aýtýarlar ki, qalat kana awwalu ma budi'a bihi Rasulullah sallallahu aleyhi we sellem er-ru'ya sadiqa fin nawm. Pygamberlerimiz 40 ýaşa garyplaberenden soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge pygamberlik berilmekligi awwal bilen ruýaýy salyha ýagşy düýşler bilen şuru boldy diýýär subhanallah diýip. Ýagşy düýşüň özi. Ýagşy düýş. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýtdylar ki, pygamberligiň 50 derejesinden 50 jüzünden bir jüz diýdiler. We bazy rowaýatda 40 jüzünden bir jüz, bazy rowaýatda 36 jüzünden bir jüz we bazy rowaýatda 70 jüzünden bir jüz. Hulasa şul ki, ruýaý salyha ýagşy düýşler. Bol pygamberligiň mansaby nubuwatyň jüzlerinden bir jüz, hisselerinden bir hisse bolmaly. We pygamberimiz aýtdylar, Wal hulumu mineş-şeýtan. Ýaramaz düýşler bar. Gorkuly düýşler bar. Adamy tisgindip oýatýan düýşler bar, ol düýşler şeýtan tarapdan diýdi. Göwnüňi hoş edip duran, saňa bir beşaret berip duran, seniň bir göwnüňe tesella berip duran ýagşy düýşler kim tarapdan bolmaly? Aýdyň mawazyby Allah Taala tarapdan bolmaly. Wal hulumu mineş-şeýtan. Seni gorkuzyp duran, seni tisginip oýadan, seniň ýüregiňe bir gamgynlyk we perişanlyk taşlap duran düýşler kim tarapdan bolmaly? Şeýtan tarapdan bolmaly. Şol jähtden pygamberlerimiz aýtdylar, her kim bir ýaramaz düýş görse mutewejji boluň. Tisginip oýansa, gorksa, perişan bolsa, onuň özi Auzu billahi mineşşeýtanirrajim diýsin awwal bilen. Hudaýa şeýtany rejimiň şerrinden pena talap etýän bul ne meni ukuda goýýar, ne oýalypda goýýar. Hudaýa, şul şeýtanyň şerrinden maňa nejat berginiň. Soň çep tarapyna üç mertebe tüflesin diýär. Tüf, tüf, tüf şeýtanyň ýüzüne tüflän adam bolýar diýär. We soň gapdalyny o tarapa döndürip ýatsyn fa innehu la ýedurruhu ol düýşi hiç bilen oňa zerer bermeýär diýär subhanallah diýen owazy bilen. We ýene bir rowaýatda gelýär sadaka hem bersin diýär. We o tarapa döndürsin özüni diýär. We ýene bir rowaýatda gelýär Eger ukusy gelmese turup, täret edip iki rekat namazy nefil okyp, soň o tarapyna dönüp ýatsyn, soňa hijem zerer bermeýär diýýär, subhanallah diýiň bu owazy bilen. We amma ýaramaz düýş bolsun ýa ýagşy düýş bolsun, muny her kes unakasyn ýanynda izhar etmeli däl eken, hop mutawajjih boluň. Ha, soň köp müşgiller peýda bolmasyna sebäp bolýar. Ýaramaz düýşe hiç tabir etdirjek bolup hiç kimiň ýanynda aýtmaly däl. Näme üçin ki onda tabir bolmaýar? Ol kim tarapdan? Şeýtan tarapdan. Ol seni gorkuzjak bolýar. Ha, seni ýagşy işler edene goýan ýok, seniň alyňy aljak bolýar. Seni pişrap edene goýjak da bolýar. Düýşüňde-de gorkuzjak, hüşüňde-de gorkuzjak. Düýşüňde-de gaýtarjak, hüşüňde-de gaýtarjak. Şol jähetden al-hulumu mineş-şeýtan, ýaramaz düýş görseňiz şul amallary ediňler-de hiç kime aýtmaňlar Allah ondan nejat berýär diýýär subhanallahyň bawazy bilen. Ha, ony hiç kimiň ýanynda izhar edip men ötdüm, bötdüm, özüňi gorkuzyp, wa ony Hudaý nahasta galat tabir etdirip ýöräňsoň soň köp müşgiller peýda bolýar. Ony hiç kime izhar etmeli däl. Allah Teala'dan dergahyna pena talap etmeli şeýtanyň şerinden. Üç mertebe şeýtanyň ýüzüne tüflemeli. O tarap gitdiňe dönmeli-de ýatyp goýbermeli hiç bir müşgül ýok. Amma ukyň gelmese turup iki rekat namazy nefil täret edip okymaly. We bir zat sadaka hem aýtmaly halas bolup gitýär şonuň bilen. We ýagşy düýş görseň, özüň ýagşy tabir edip, We ony hem her kes unakesiň ýanynda izhar etmeli däl. Amma şu rakam bir adam ki batakwa bolsa we ilmi tabire maharaty bar bolsa, şu rakam bir düýş görseň ki aýyndara men bir kamýap boljagymyň alamaty, muny bir tabir etdireýin. Onda bir batakwa, bataharet, alym, danyşmend, Ylmy tabyryň maharaty bar adamga ony ýagşy tarykada aýdyp bermeli we ol soň ýagşy tarykada tabyr edip bermeli. We ol hem pikiriňizde bolsun, hiç pilläsinde haýsy bir adam huzurlaryňyzda eger bir düýşi izhar etse, ony galat tewjih we galat tabyr etmeli däl. Bul musulman doganyňyzyň hakyna hyýanat bolýar. Musulman doganyňyzyň hakyna zulum bolýar. Bul ketdekin günahkarlyk bolýar. Şol jähetden hiç pilläsinde musulman doganyňyz, eger ahýanan sizleriň ýanyňyzda bir düýşi yzhar etse, ony galat tewjihu, galat tabiru, galat tawil etmeklikniň özi günahkarlyk ekeni, hyýanat ekeni, zulm ekeni. Mutewejjih bolduňyzmy, he? Hazreti Aýşe Siddiqa radiyallahu ta'ala anha enemiz aýtdylar ki, pygamberlerimize. Paýgamberligiň şuru bolmaklygy näme bilen boldy aýdyň bawazy bilen? Ýagşy ýagşy düýşler bilen boldy diýýär. Paýgamberlerimiz her agşam ýatan pillasynda bir ýagşy düýş görýärdiler. We ertir tursa şol gören düýşe hu-be-hu oýalygynda hem paýgamberlerimizge hasyl bolýardy diýýär subhanallah diýiň bawazy bilen. Ha ana mundan şuru boldy paýgamberlerimiziň paýgamberligi. Ruýaýy salyha Şony düýşünde gören pile fekâne lâ yerâ ru'yen illâ câet misle falakis subh. Wa Pygamberlerimiz pygamberlik beriljek wagtlarynda her pillem düýş görseler, ýagşy düýş görýärdiler. Wa soň oýanandan soň fakat daň atan ýanak, meýdan ýagtylan ýanak pygamberiňem düýşi ýagtylyp meýdanda zahir bolup wujuda gelýärdi diýip subhanallah diýip awazy bilen. Summa hubbiba ileýhil hila'u. Ondan soň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemge ýagşy düýşler köp görüniberenden soň pygamberlerimizge Allah Taala tarapdan ýekeligi mahbub karar berildi diýär. Soň pygamberlerimiz kän beren mejlislere baryp, märekelere baryp, merdimleriň ortasynda oturum turum edip bul zatlardan Pygamberlerimiz uzak bolmany başlady. Dänigem hemişe ýeke oturasy gelýärdi diýýär. Subhanallah diýip awazy. Öýüniň künjünde ýeke oturasy gelýärdi, göşelerde ýeke oturasy gelýärdi. Kän merdimler bilen duşup, alaka edip, bölüp ýörisi gelen ýokdy diýýär. Summa hubbiba ileýhi. Ondan soň mahbub karar berildi pygamberlerimizge. Al-hila'u ýa al-hala'u, ýagny göşenişinlikniň özi. Göşenişinlik Bul hem bazy insanlarga Allah tebarek we taala tarapdan bir ketdeken nimet bolmaly. Mutewejjih boluň. Bu merdimlerden haltumaz bolup gezmeklik bul bazy insanlarga Allah tebarek we taala tarapdan bazy insanlarga olaryň jezai amaly bolmaly. Näme üçin köpräk fasatlar mejlis we märekelerde wukuwa gelýär, pikiriňiz bolsa? Wa, bir mejlise barjak bolsaň köçeden ötýärsiň, gözüň namahreme düşýär. Mejlise barsaň gürrüň etýärsiň, gürrüňde gaýbat bolýar, töhmet bolýar, bohtan bolýar. Olara bolmasa gürrüňler bolýar, wagtyň zaýa bolýar. Ekser fesadatlar, ekser günalar, ekser derbederçilikler, ekser uruş-u-jenjeller nirde bolýar aýdyň mawazy beren? Mejlislerde, märekelerde, köçelerde. Amma kaýsy bir adamy ki, göçe-u kenarlarda öýünden çykman, ümsümjek öz işi-kary-bary bilen Allatagalaň ýady bilen gezip ýörse, ol adam gaýbatdanam päk. Ol adam töhmetdenem päk. Ol adam merdime bet görünmeklikdenem päk. Ol adam betnamlykdanam päk. Ol adam fysk-u-fujurlykdanam päk. Ol adam uruş-u-jenjeldenem päk. Ol adam günadanam päk. Günanyň 90% fisedinden ol adam päk bolýar, subhanallah diýiň owazy bilen. Şol jähetden işiň, tijaratyň, zeruratyň bolmasa, göşenişin bolmaly. Köçegert bolmaly däl. Köçe mejlisde iştirak etýän bolmaly däl. Köçäniň aýlamynda mejlis edip, çarraýlarda mejlis edip, dükanyň işiginde gatnap, namazger bolsun, şam bolsun, agşam ertir bolsun, haýsy ýerde iki sany nefer jemlenşip otyrka baryp bir gürrüň edeýin diýip ýörseň, ana bul köp bir hatar iş ekeni, mutawajjy boluň. Bul köp ynsanyň ömrüni zaýalap, ynsany tamamy fasatlara mubtala etýän hususan mana şul wagtyň mejlisleri. Şol jähetden aziz kowumlar, aziz moýsefitler, aziz nowjawanlarym, ha, mejlislerden içtinap ediňler. Ol mejlisler iki ynsany fasada mubtala etýän bolsa, mejlislerde özleriňizi hifazat ediňler. Wa Köçegertlikden, dükan işikde oturmaklykdan, tört sany nefer bilen jemlenişip oturmasa näme gep barka diýip sümsünip barmaklykdan, bul zatlardan özüňi saklamaly. Bul zatlar derbeder etýär ynsany. Tamamy fasatdyr. 90% fisat muşkul fasat, ma şu köçegertlik-u, ýalaýygertlik-u we köçenişinlik-u ana şul galat mejlislerden tapylýar. Şol jähetden pikiriňizde bolsun. Biziň pygamberimize jowan halatynda 33 ýaşdan soň ta pygamberlik berilinçän pygamberlerimize hemme zatdan görä näme mahbubdy aýdyň mawazy bilen göşenişinlik. Duşan ýokdular zerurty bolmasa köçe, köçe mejlise baran ýokdular. Dükan işige baran ýokdular. Köçe gerslik eden ýokdular. Hatda paýgamberlerimiz soň ahyrlarynda öýündenem durasy gelmediler. Bular öz aýallaryndan ijaza alyp, aýallarynyň meşweresi bilen iýjek-içjek zatlaryny alýardylar dänigim. Jebeli Nur Mekge-i Mükerremede bir dag bar. Onda Gary Hira bir deşik bar. Ki paýgamberlerimize paýgamberlik berlen deşik, berlen gar. Şo ýere gitýärdiler dänigim, şo ýerde paýgamberlerimiz takryban 20 günläp, 30 günläp, belki bir aýdan gowrak paýgamberlerimiz şo ýerde ibadat edip oturýardylar. We her filan azykalary halas bolsa ähli-awlatlaryny göresi gelse, pes gaýtýardylar öýüne gelip ähli-awlatlaryna duşup saglyk-salamatlyklaryny sorap görüp we ýene iýjek-içjek zatlaryny alýardylar ýene ijaza alyp şo ýere barýardylar şol deşikde ýatýardylar subhanallah diýiň bawazy bilen. Ha, gije we gündiz Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem göşenişini geçirdiler. Fakana yelhiku bi gari Hira. Feýetehannatu fihi el-leýaliýa. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem soň o ýerde baryp göşenişinlik etýärdiler we ybadat etýärdiler diýýär. Närakam ybadat etýärdiler pygamberlerimiz? Rowaýatlarda gelýär pygamberlerimiziň ybadaty öpülläsinde häli pygamberlik berilmezden owwalky. Pygamberlerimiziň ybadaty zikru fikirdi. Ýagny zybanlarda Allah Taalany ýatlaýardylar we Dumaglaryny Hudaý Tagalaň gudratlaryna pikir etýärdiler. Ana şul iki ybadatyň özi köp gep çeken ybadat. Paýgamberlerimize paýgamberlik beriljek wagtynda paýgamberlerimiziň muhim ybadatlary we ekser etýän ybadatlar nämesi bar wezipelende aýdyň, zikru fikir. Şol jähetden bizleriň pirlerimiz, welillalarymyz aýtýar, eger sizlerem welillalyk derejä ýetjek bolsaňyz, Allah Tagalaga mahbub boljak bolsaňyz, Allah Tagala bilen irtibat-u taalluk gaýym etjek bolsaňyz, zikr-u fikirde boluň diýýär. Agzyňyz zikirde bolsun, dumagyňyz Allah Tagalaň kudratyna fikirde bolsun hemişe diýýär Subhanallah diýiň awazy bilen. Amma mutaassifana mutaassifana bu gün bizleriň ketde u kijik hemmämiziň zikr-u fikrimiz dünýä bolan. Allah nejat bersin amin diýiň. Zikrimizem dünýä. Ýeke otursagam Wa, haýsy biri bilen duşsagam, ýeriň närakam, ekiniň närakam, künjiň närakam, mäşiň närakam. Şaly ekdiňmi ekeň ýokmy? Wa, tijaratyň närakam boldy, bugdaý kança, bürünç kança, mal kança. Bu gaýry zikrimiz ýeke bolsak ýa iki bolsak, ýa mejlisde bolsak, agzymyzda hemişe zikri dünýa. Zikri mal, zikri döwlet, zikri sermaýa, zikri tijarat, zikri dehkançylyk we pikrimizde hem hemişe näme zat arzan bolduka, näme zat gymmat bolduka. Bu gaýry daň atynçaram şony pikirlenip ýatmaly. Haýsy zat alyp goýsam köp kemaý ederkä? Haýsy zat satsam köp kemaý ederkä? Näme zat arzan bolduka? Näme zat gymmat bolduka? Kemaý nämede barka? Pikrimizem dünýä, zikrimizem dünýä. Wagtyky pikirem dünýä bolsa, zikrem dünýä bolsa, bendäniň özi Allah Tagalaga ýetişip bilmeýär. Bende Allah Tagala bilen irtibat kaýym edip bilmeýär. Weliýullah bolup bilmeýär. Jennete ýetişip bilmeýär. We dünýäde azaplardan nejat tapyp bilmeýär. Belalardan, musybatlardan nejat tapyp bilmeýär. Näme üçin? Dünýä bir mekgar aýal. Dünýä bir mekir-u, firib-u, çans-u, tamamy keýtlerge çallara ökderäk danyşment bir aýal şeklinde. We her kimiki şu rakam mekgar, aýýar we çalbaz-u çansbazyň yzyna düşarsa, ol nirä alyp barar diýersiňiz ony? Haýsy bir kamýaplygyň üstüne eltermi? Eltmeýär. A? Elter bir handegiň üstünden, a bir bozuk köpriniň üstünden elter, bir musybatyň üstünden elter, seni bir süýthorlugyň üstünden elter, seni bir zynanyň üstünden elter, bir kumaryň üstünden elter, şerabyň üstünden elter, seni bir uruşy-jenjeliň üstünden elter, seni bir ilaganyň ortasynda uruşy-jenjel taşlar, kowmuň ortasynda uruşy-jenjel taşlar, Merdimiň malyna zulum etdiler, arykdaky suwa zulum etdiler, araçäge zulum etdiler, merdimiň otuna hyýanat etdiler. Tamamy bozgandaçylygyň üstünden elter seni, seni bir dogry ýoldan etmeýär hiç bir läsinde. Elterin aýyň awazy bilen. Etmiýär hemmeleriňiz bar tejribe. Hemmeleriňiz hüşýar, görüp ýörsüňiz, bilip ýörsüňiz dünýä närakam iş etdi. Dünýä ähli dünýäler nädip aldady? Dünýä ähli dünýäler nädip helak etdi? Karuny nätdi dünýäniň özi? Firawun Haman wezir padyşany nätdi dünýäniň özi? Nemrud-u Şeddat diýen abar kudret padyşalar dünýäniň özi nätdi? Hemmäni aldady dünýäniň özi. Aldyr. Şol jähetden aziz kowumlar, biziň paýgamberimiziň siratu zindeginama we sawanihlary bize sabak berýär ki, paýgamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir ketdeken sypaty olarga 40 ýaşa karyplandan soň göşenişinlikdi. Göşenişinlik. Hak işler barada däl, nahak işlerden saklanmaklyk üçin, özüňi hifazat etmeklik üçin we Allah Tagalanyň ybadatyna ragbat-u, şowk-u, yşk-u alaka etmeklik üçin göşenişinlik köp bir ketde eken, ýagşy sypat eken aziz kowumlar. We syfaty zikr-u pikir. Muňa hemmelerimiz bu sypatla muttasyp boljak bolmaly. Pygamberlerimiz pygamberlik mansamy, pygamberlik derejäni göwşenişinlik bilen we zikr-u pikir sypaty bilen tapdy Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jähetden bizlerem zikr-u pikir etmeli. Ýaşymyz otuzdan ötüp gitdi. Kyrka garyplaşdy. 40 ýaşda pygamberlerimiz Allah Taalanyň nubuwwat-u risalet diýen mansabyna ýetişdi. Bizlerem indi köşş edeli ki, zikr-u pikir bilen Allah Tagalanyň bir welaýatyna bir ýetişjek bolup köşeris dostlugyna. Pygamberligiň aly derejesi. Pygamberlik dereje hu, indi hiç kime berilmeýär. A, pygamberligiň derwezesi bent boldy. Indi sahabalygyň derejesi, derwezesi bent boldy. Indi hiç kim sahaba bolup bilmeýär. Hiç kim paýgamber bolup bilmeýär. Amma weliýi Huda we dosty Huda bolup bilýär. Subhanallah diýiň awazy bilen. Ha, wagtyky paýgamberlerimiziň zindeginamasyny takyp etsek, Allah Taalaga dost bolup bilýär. Allah Taala bilen irtibat we taalluk kaýym edip bilýär. Wagtyky Allah Taalaga ki dost boldukmy, hemmeleriňize malumy ki, dostuň özi dosty har etmeýär. Ýykylan pillasynda goldar, sürçen pillasynda turzar, wa gamly halatynda gamyny göterer, musybat gelen pillasynda gam şerik bolar. Hemmeleriňize malum dostlaryňyz bar. Pelanyň üstüne pelany müşgül geldi diýen pillasynda 100 dostuňyz sorap gelýär. Gelýärmi, gelen ýokmy? A, dünýädäki wagtyky şul biwepa dostlardan bizlerge şunça manafylar ýetip dursa, wagtyky bizler Allah Tagalaga özlerimiz dost edip bilasak, soň hiç bir müşgül bizlerde galmaýar. Tamamy müşgüllerimiz hal bolmaly. Tamamy kynçylyklar hal bolmaly. Tamamy musybatlar rafa bolmaly. Ykdysatlar, emniýetler, ittifaklyk we aramlyk, maişet, muaşeret, tijaret, ziraat tamamy muşkulatlar hal bolmaly, hemmesinde haýr we bereket bolmaly Subhanallah diýiň bu awazy bilen. Şol jihetden dünýadanam kamýap bolaýyn. Güzeranym muwaffak bolsun ykdysadym we emniýet we aramlyk zindelik edeýin. Bul oklar, bul toplar we hawanlar topy diýsiler, bul inkylaplar, bul jala ýanak üstümize ýagýan oklar, bulardan hifz u aman we emniýetde bolaly diýsek, özlerimizi Hudanyň penasyna alyp barmaly, subhanallah diýiň awazy bilen. Özlerimizi Hudanyň dostlugyna alyp barmaly. Bul musybat we muşkulatlaryň sebebi bizleriň bet amallarymyz. Amma muny iberýän Allah Taalanyň özi. Allah Taala bizleriň bet amallarymyz sebäpli, bizleriň ýüzgaralygymyz sebäpli, bizleriň betdiýanatlygymyz sebäpli, bizleriň hyýanatymyz sebäpli Allah Taala bu muşkulat we inqilat we musybatlary bizleriň üstümize alyp gelip otyr. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Perwerdigarymyz aýtýar, bendelerim, Hudaý Taala bizlere zulm etýär diýip Hudaý nakasda menden dyk bolmaň diýär. Bul inkylaplary, bul derbederçilikleri, bul katlu kitallary we bul haneweýranlyklary, bul muşkulatlary Allah Taala bizleriň üstümize getirip otyr diýip menden dyk bolmaň diýär. Menden narazy bolmaň diýýär. Öz palu amallaryňyzdan görüň diýýär. Ha.